Gorky Park'ta, Harkov'un sentrindeki en ulu parkların birinde olu şeyler yerleşen Harkov'da kim bolkiden bolsa olar bilyendir. Yani oňatdygyny bäriň her may ayında bärde mayski prazniklar oluyor. 1940 ýylyň 11 noýabrynda Harkowy nemisler basyp alýar. 43 ýylyň awgust aýynyň 23-nde Harkowy azad edilýär. Şo 23 awgust günü Den Gorod diýen praznigi belläp geçilýär. Şundan Den Gorod praznigi hem hazır praznik edip köçede belläp ýörler. Menem şu parky Gorky'da aýlanyp şu bayramçylyk belläp görüp konsert bolupdy arkada. Şu konsertden gelip ötýän. Bu bayramçylygy siz bilen paýlaşasym geldi. Emmeňize can sağlyk arzu etdim. Sağ olun dostlar. Görüşençek.